6 günüň dowamyna Türkmenistanyň, Beýik Britaniýanyň, Hindistanyň, Eýran Islam Respublikasynyň, Ýordaniýanyň, Gazagystanyň, Malaýziýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Pakistanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň ýetginjek oglan ýylary çekilişli oýunlar geçirdiler. Jüwitlerin görnüşde geçirilen ýarışlar türkmen tenisçileriniň anamly ýeňişi bilen tamamlandy. Ýurdumyzyň tenisçileri ýarış maksatnamasynyň iki görnüşinde de birinji we ikinji ornary eýlemi başardylar. Nazar Amangeliýew bilen Kerimli Welibekov birinji belgide çykyş edýän Süleyman Hudaýberdiýewden we Emirhan Rustamowdan 2-6, 6-1, 15 hasaby bilen ajaýyp ýeňiş gazandylar. 2 saat 15 minut dowam eden final oýunynyň iki tapgyryna berilen goşmaça wagtda olar Yunus Agymradowdan we Ali Gelliýewden ibarat başga bir topordan 7-6 hasabyny üstün çykyp birinji orna münasip boldular. Agymradow bilen Gelliýew bolsa kümüş medalyň eýileri boldular. Gaýlaryň arasynda jüwitlerin görnüşde geçirilen ýarışlarda garaşylyşy ýaly birinji belgide çykyş eden türkmen tenisçileri Ilima Guseýnowa bilen Aýlar Qaqabaýewa öňdülegi eýlediler. Olar iýleşleri Aynur Agymradow bilen Näli Hudaýgulýewadan 6-4, 6-1 hasabyny üstün çykdylar. Yekelikde gaýlaryň arasynda geçirilen oýunlarda türkmen tenisçileri ähli baýrakly ornary eýlediler. Şunda Ilima Guseýnowa bilen Aýlar Qaqabaýewa baş baýrak uğruna öz aralaryna bäsleşdiler. Ilima Guseýnowa oýunyň iki tapgyryna 6-3 we 6-1 hasaby bilen öňe saýlandy hemde ikinji gezek hormat minberiniň iň ýokary basgançygyna çykdy. Üçüncü yer uğruna geçirilen ýarışda Näli Hudaýgulýewadan 4-2, 3-5, 5-4 hasabyny ýeňiş gazanan 11 ýaşly Sülgün Işangulýewa birinji medal gazandy. Yekelikde oglanlaryň arasynda Süleyman Hudaýberdiýew ýarşyň ýeňişçisi Pakistanly Muhammad Hasan Usmaýdan 1-6, 0-6 hasabyna ýeňilip kümüş medal gazandy. Malaýziýadan Gareth Lim Haoçje 3-nji baýrakly orny eýledi. Ýarşyň ahyrynda ýeňijileri tiýlemek dawraty geçirildi. Oň dowamyna ýeňijilere we baýrakly ornary eýlenlere Aziýa Tenis Federasiýasynyň medallary we sertifikatlary şeýle-de hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyň we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goşurly. Tenisçilerimiň gazanan ýeňişleriniň hormatyna Türkmenistanyň döwlet senasy ýaňlandy hemde watanymyzyň mukaddes ýaşyl toýgy belinde galdyrly. Şeýlelikde Aşgabat Open 2024 ýarşynyň maksatnamasynyň 4 görnüşiniň jemleri boýunça iýleşmez 8 sany baýrakly ornary eýlediler. Türkmen tenisçileriniň şu gezekde gazanan üstünlikleri ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydan başlangyçlarynyň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymy tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýäniň nowatdaky beýany boldy. Şeýlelikde paýtatymyzda tenis boýunça geçirilen Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarşy üstünliklere beslendi.